Qadirli dinleyiciler, meclisin nöbetdäki sanyna hoş geldiňiz. Hepdelik ýöri programamyzyň çäginde bugün biz Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'niň Merkezi Aziýa eden sapary we munyň netijesinde Birleşen Ştatlary Merkezi Aziýa gatnaşyklarynyň gelejegi barada pikir alýar. John Kerry görün gidýän regiona haýsy maksatlary gözüňde tutup gitdi. Onun sapary näme derejede şoğlu boldy? Saparyň edil häzirki pursat amala açylmanyň nähili ähmiýeti bar? Ine meclisiň şu sanynda şu we beýleki soralara jogap tapmagy synyň şart. Meclisiň şu günki mehmanlary Birleşen Ştatlaryň Qazaqstandaky we Gürjistandaky ozalky elçisi häzir Rand Corporation idarasynyň ýokary ilmi işgäri William Courtney. Human Rights Watch guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça parlagçysy Steve Swerdlow. Columbia Üniversitetining Harriman adyndaky institutynyň direktory hem baza siýasaty, demokratik özgerşiklikler we Birleşen Ştatlaryň daşary ýurtlardaky harby bazary atly kitabyň awtory Dr. Alex Coley. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çapedýän blogy Qışlak Awazynyň redaktory Bruce Panier. Programany men Muhammed Tahir alyp barýar. Dr. Coley, Jynap Kerry'niň Merkezi Aziýa eden saparynyň uly ähmiýeti bar. Bellep geçdik Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarinyň Aşgabatda eden soňky sapary mundan 23 ýyl ozal amal aşyrylypdy. Birleşen Ştatlar bilen şeýle ýokary derejeli duguşyklary Merkezi Aziýanyň beýleki ýurt wekilleri bilen hem o diýen ýygyderli amal aşyrylmaýar. Jynap Kerry, häzirki döwür haýsy maksatlar bilen Merkezi Aziýa bardy? Well, I think the trip was intended a bit as a reboot and to try and reverse the Menin pikirimçe bu saparda gurruna gidýän Tewit bilen bar bolan gatnaşyklary täze jan berilmäge finanşyldy. Soňky döwür ABŞ-nyň regionundan çykmagy bilen Washington Merkezi Aziýany hem üstden düşürip biler diýen ýaly mazmundaky howatyrlanmalary eşitse bolýar. Häzirki saparyň üstü bilen bu baradaky pikirleriň näme takytdygyna üst çekçek boldymy kadýaryn. Halkara güýçleriň Awganistandan çekilmegi bilen ABŞ-nyň region şol sanda Merkezi Aziýa bagatyndaky gyzyklanmasynyň hem peselmeginiň mümkindigi baradaky pikirler ortaga atyldy. Jynap Kerry'niň saparynyň esasy maksady ABŞ-nyň Awganistandaky kampaniýadan we strategiýadan hem soň Tewit bilen gatnaşyklaryny saklajakdygyny äşkar etmekden ibaret boldy. ABŞ-nyň Tewit bagatynda ma'lum eden käwr inisiatiwalary hem muňa güwa geçýärmi kadýaryn. Washington häzir ýüpek ýoly proýekti diýilýändiň has köp jemgyýetçilik ösüşe üns berip adam kapitalynyň kämilleşmegine ýepden edip başlady. Bularyň ahlysy elbetde gowy, emma bu tagallalaryň ABŞ Merkezi Aziýa bilen ozalky syýaly gyzyklanmaz diýen düşünjäni özgertmek üçin näme derejede ýeterlik boljakdygyny dogrusy bilmeýärin. Ýöne meniň pikirimçe bu dogry bir ugra ädilen ädim boldy. This perception that the US is no longer engaged to the same degree as it was, but I think it's a step in the right direction. Elçi Courtney, John Kerry'niň häzirki sapary Birleşen Ştatlaryň ozalky döwlet sekretarlarynyň saparyndan näme bilen tapawutlandy? Kerry'niň öz saparynyň dowamında eden çykyşlary we regionyň döwlet baş tutanlary bilen geçiren duguşyklarynda ara alyp maslahatlaşylan temalary gözüňde tutup görüňüz. Well, I think as Dr. Cooley points out, there's a lot of concern in the region. Yani Dr. Kulley'in hem bellep geçýäli NATO güýçleri Awganistanyň dol çekilenden soň ABŞ Merkezi Aziýa Tewitine has az üns berer diýen pikirdir garaýşlar bar. Olar NATO'nyň Awganistanyna goşunlaryny gerekli serişdeler bilen üpçün etmek üçin Merkezi Aziýanyň hem öz için alýan demirgazy koridor diýilýän transport ýoly barada gepleşikler geçirilýärdi. Şol wagtda Merkezi Aziýanyň daşyndaky güýçler hem ýeti öz görüşleri hede bar boldy. Russiýanyň ykdysadyýety pese gaçdy. Xitaýyň ykdysadyýety gogşok tepkinler bilen bolsa-da özgermegini dowam etdirýär. Netijede günbatar Merkezi Aziýanyň ýurtlary bilen gatnaşyklar saklap, regionyň döwletleri üçin deň agramlyk mümkinçiliklerini berýär. Bu deň agramlygy ABŞ-nyň Moskwa ýa-da Pekin bilen güýç urunaky bäsleşigi diýip düşünmeliler. And Russia has been able to take more advantage of those than some of the other Central Asian countries. Burası edil şu temadan gepleşikden ozal özara görüň edipdik. Sizem bu baradaky garaşlaryňyzy aýdaýsaňyz. Well, during the 1990s, the secretaries of state would show up. 1990-njy ýyllarda döwlet sekretary Tewite sapar edenne Amerikanyň Birleşen Ştatlary region bilen has köp özara gatnaşyklary ösürme uğruna hereket edipdi.
bu regionun ýurtlary bilen diňe bir özara hyzmatdaşlygy ýoly goýmak bilen çäklenmän, ise gurrungy gidýän döwletlerde demokratik gymmatlyklary ornaşdyrmak taýarlarlaryny hem ölçün alýady. 11 sentýabr hüjümlerinden soň bu gatnaşyklaryň uğry bir näme ütgedi. Mundan beýle region bilen hyzmatdaşlyk Owenstan nukdoy nazaryndan alınıp barly. Men pikirimçe häzir sapar bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlary Merkezi Aziýa gatnaşyklaryna täze tapyra başladylýar. Elbette 1990-njy ýyllardaky hyzmatdaşlyk ýaly boljakdygyna garaşyp bolmaýar. Inniden beýlek Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Merkezi Aziýa bilen gatnaşyklaryna Owenstan kesitleýiji faktor bolmaz. Dr. Kuliýewiň hem belleşi ýaly häzir özara umumy bähwitleriň esasynda gatnaşyklara täze many mazmun beriljek bolunýar. Sebäbi ozolky kesitleýiji hasaplanan ýagdaýlar häzir gün tertibinden dolu aýrylmasa da özüniň ähmiýetini açyrdy. Not necessarily obsolete, but certainly not priorities at the moment. Bu ýerde ýene bir mesele öns bermeli. Steve ol seni we wekilçiligi diýen guramaňy ýakyndan gyzyklandyrýar. Meselem adam hukuklary we demokratiýa nukdaý nazaryndan döwlet sekretarynyň häzirki sapary ozalyklardan näme bilen tapawutlandy? Bu meselede bu saparyň sizde galdyran täsiri hakda görüňeräsiňiz. Right, and thank you very much for having me. I should mention I'm Central Asia researcher. İlki bilen meni gepleşiňize çağıranyňyz üçin köp sag bolun. Biziň ýaly Merkezi Aziýanyň 75 million goly ýylatynyň adam hukuklary bilen gyzyklanýanlar üçin Kerry'niň sapary ýaly hepdeler juda seýrek bolýar. Meniň habar teristleriniň wekilleri siýasat tutuklaryň ýakynlary bilen geçiren söhbetdeşliklerimden hem belli bolsa ýaly Kerry'niň bu saparyndan uly özgürçlere garaşyldy. Howa Alex'in we Bruce'un özara atnaşyklara täze mazmun bermek diýen pikirlerinde jan bar. Emma adam hukuklary barada aýdylanda bu eýýam uzak wagtdan bäri hiç ýyly netije bermän alınıp gelinýän ýumşak diplomatiýanyň diňe bir dowamy boldy. Jenap Kerry tejribeli we güýçli diplomat hökmünde bilinýär. Ol juda çylsyrly meseleleri boýunça hem ýyda çekilmän özüniň küsünde durýar. Emma Merkezi Aziýadaky adam hukuk bozulmalarynyň ýagdaýy gözüňde tutulanda, onuň bu saparyndaky çemeleşisi bir näme talaba laýyk däl bolup göründi. Owa prezident Gurbanyly Berdimuhammedow bilen dostlukda siýasat tutuklaryň ýagdaýlary barada gurrun edilendigi aýdylýar. Emma welin köpçüliň öňünde bu ýagdaýlaryň mundan beýlek dowam edip bilmejektigi barada hiç ýyly berk çykys edilmedi. Doğru bu zatlar aňsat däl. Bu gurrungy gidýän ýurtlaryň liderleriniň hem gaharyny getirýär. Bu belli bir derejede töwekkülçilikli. Emma adam hukuklaryny goraýjylar Jenap Kerry'niň bu saparyndan has köp jeňmetçilik çykyslara garaşdyrlar. Kerry'niň Nazarbayev institutunda eden çykysy hem has umumy, has mülayim bolup göründi. Döwlet sekretary hiç bir takyk atlary we ýagdaýlary agzamady. Could be in store for the U.S. Central Asia relationship if the human rights situation continues to look so bad. Steve bu bellikleriniz elbette döwlet departamentiniň berjek jogaplaryny eşitmek diýsen gyzykly bolardy. Emma gynan sakly döwlet departamentiniň wekili aramyzda ýok. Şeýlelikde siz ilçi Courtney, siz döwlet departamentiniň ýokary derejeli öňki işgäri hökmünde Steve'in aýdanlary bilen näme derejede ulalaşýarsyňyz ýa-da ulalaşmaýarsyňyz? The issue of how to handle human rights in Central Asia. Hawa adam hukuklarynyň Merkezi Aziýadaky ýagdaýlary eýýäm uzak wagtdan bäri çylsyrymly bolmagyna galýar. Men Kerry'niň häzirki saparynyň netijesinde adam hukuklary meselesinde uly öňe boljakdygyna garaşylan baradaky tamalary eşitmänim. Gaýtan tersine döwlet departamentiniň maglumatyny howpsuzlyk we ykdysadyýat puwdagyna hyzmatdaşlyga has ähmiýet beriljekdigi ma'lum edilipdi. Sovet liderleri bilen hem ikçak dostluklarda siýasat tutuklaryň sany berilýärdi. Sekretar Kerry umumy hem bolsa adam hukuklarynyň ýagdaýy barada gurrun etdi. Ýöne belläp geçsek günwatar Merkezi Aziýada adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça uly bir öňegdeşlik boljakdygyny çaklamaýar. Region eýýäm köp wagtdan bäri siýasat aýdan durgunlygy turady. For young people, and that could lead to some unrest in the future. Right. Ambassador Courtney, I just had a follow-up here. Men siziň aýdanlaryňyzy dowam etdiresim gelýär. Egerde Kerry'niň saparyna hukukçylyk we ykdysadyýat meselelerine has köp üns berilen bolsa, onda şu zatlara üns çekmemiz gerek. Sewitiň hukukçylygyny Russiýa öz üstüne aldy. Hytaýym ykdysady taýdan regiona köp maliýe ýatyrdy. Bu ýagdaýlarda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň alyp biljek galasynyň bardygyny çaklamaýan. Egerde Washington adam hukuklarynyň ýagdaýyny
has bir berk görünüşde golgosa ol näme itirer? What will we have to lose by pressing the human rights issue? Well, the United States and Europe, as well the West. Abaşanyň we Ýewropanyň ençeme gyzyklanma bildirýän ýagdaýlary bar. Hazırdaky energi resurslary Owganstanyň gelýän neşe girdijileriniň gaçakçylygy we ekstremizm. So Europe has a big stake in this as well. If I could just jump in here. I think something. Meniň hem goşşak tatlarym bar. Bu ýerde umumy fonda bolup geçýän käwr ýagdaýlar hem göze ilýär. Birinji ýagdaýda bu elbetde halkara güýçleriniň Owganstanyň çekilmegi, ikinji ýagdaý bu Ukrainadaky krizis. Günwatarda Russiýanyň Krymy basyp alandan soň Moskwanyň beýleki döwletleriň şol sanda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hem öz ygtyýarlylygyny bozup biljekdigi baradaky aladalanmalar bar. Ukrain krizisiniň ýene bir tarapy Merkezi Aziýa döwletlerinde maýdanyň döräp biljekdigi baradaky howatyrlanmalar. Meniň pikirimçe Ukrainadaky krizis köp bawatda Merkezi Aziýanyň rejimlerini alada goýdy. Şol sebäpli bu rejimler syýasy gysyşlaryny güýçlendirdiler. These regimes are really clamping down, trying to close down the political space. Dr. Koli Sagbolun, hürmetli dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň mejlis satly hepdelik gepleşigini dinleýärsiňiz. Programmamyzyň bu sanynda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'niň ýakynda Merkezi Aziýadan sapary we onuň netijeleri hakda görüň edýäris. Programmanyň mehmanlary Birleşen Ştatlaryň Gürjistan we Gazagstandaky öňkilçisi William Courtney, Düýbe New Yorkda ýerleşýän Columbia Üniversitetiniň Harriman adyndaky institutynyň direktory Dr. Alex Coley, Human Rights Watch guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça barlagçysy Steve Sewardlo, Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy Kışlak Owazynyň redaktory Bruce Panier. Programmany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alparyan. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk Radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk Radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. İlç Courtney ara kesmeden ozalky görüňmizi siz bilen dowam etdiresim gelýär. Döwlet departamentiniň resmileri bilen ol ýa-da bu meselelerin beýleki ýurtlaryň ýol başçylary bilen geçirilen dowuşyklarda gozgalyp gozgalmanlygy sorulanda adatça olar bu meselelerin iki çäk dowuşykda görüň edilenligini aýdyp jogap berýärler. Ilçi Courtney, siz şeýle iki çäk dowuşyklara ençeme gezek gatnaşan adam hükmünde iki çäk dowuşyk diýilende nämenin gözüňde tutulýanlygyny bize görüň berýärsiňiz. Bu dowuşyklar nähili geçýär? Well, typically the president or the secretary of state in meeting with foreign leaders Prezident ýa-da döwlet sekretary meselelerini umumy bir ýagdaýda ýa-da takyk görnüşde gozgoýar. Meselem Sowet döwürleri Sakharowyň we beýlekleriň ýagdaýlary şu görnüşde gozgolypdy. Netijede gurrun edýän adamlar soňu bilen azat edildi. Egerde olaryň meseleleri açyk gozgolan bolsa, Sowet liderleri kesirlik edip bu çağırışlary duşlaryndan geçirip bilerdiler. Daşar kömek barda aýdylanyny gelin bir tarapda Ukrainany we Gürjistany, beýleki tarapda hem Merkezi Aziýany goýup deňeşdirme geçireliň. Günwatar Ukrainanyň we Gürjistanyň demokratik reformalaryny ul mukdarda pul terişdelerini öýberýär. Munyň sebäbi hem bar bolan kynçylyklara garamazdan bu ýurtlarda demokratiýa gymmatlyklary uğruna tagalla edildi. Emma Merkezi Aziýanyň döwletlerine gezek gelenine on çoklu ul himayet berilmeýär. Meniň pikirimçe bu olarky Sowet respublikalary üçin bir duýduruş bolmaly kadýaryn. Daşardan berilýän himayet degişli ýurtlardaky demokratiýa uğruna görkezilýän tagallalara bagly bolýar. Başga ýagdaýlarda himayet çäkli bolýar. Levels of support that just otherwise wouldn't exist. Actually, I just wanted to, and I suppose. Eger beýle bolsa,
näme sebäpden Kırgızstana aýratyn üs berilmedi? Bu ýurt Sowetiň beýleki döwletlerine garanyňda demokratiýa wagtyndan has öňdi. Egerde demokratiýa uğruna tagalla edilse, Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen gowy gatnaşyklar bolar diýilýän bolsa, Kırgızstana Sowetiň beýleki döwletleri bilen deňeşdirilenine has köp üns berilmeli. Part deals that aren't available to the other ones until they clean up their act, so to speak. Well, generally, Kyrgyzstan has received slightly more favorable treatment. Kırgızstanyň demokrat ýurduny görkezden tagarlalar üçin Günwatar tarapyndan oňa aýratyn üns berildi. Emma Kırgızstany öňe gidişlikler bilen birlikde köp ýyda aýtmalar hem boldy. Bu edil Ukrainadaky ýa-da Gürjistanyňky ýaly durnukly demokratiýa ösüşi däl. If it wants to get expanded support from the West. Right. All right. I wanted to mention something. Ambassador Courtney mentioned Sakharov. Men bu ýerde Sakharowyň ýagdaýy bilen käbir deňeşdirmeleri getiresim gelýär. Türkmenistanda we Özbekistanda siýasat soňlaryň ýagdaýy gözgyny bolmagyna galýar. Howa olaryň meseleleri ikçak duşuklarda gozguldy. Biziň bu barada maglumatlarymyz bar. Emma ýadyňyza düşdi, Prezident Reagan özüniň saparlarynyň birinde hut özü Sakharowyň ýanyna barypdy. Ol diplomatik dilde dissidentler, men siziň bilendirin. Bu meniň üçin edil Kreml ýa Gorbaçow bilen gatnaşyklarym ýaly möhümdir, diýdi. Bu saparyň dowamynda hemşeýle isaratlary edip bolardy diýen garaýsa ýykyn edýärin. To realize that and not necessarily shrink away from dealing with these issues just because we're on the back foot. Elçi Courtney adam hukuklary we howpsuzlyk baradaky behbitler Birleşen Ştatlar ýa-da döwlet departamenti bu ikisiniň arasyndaky deň agramlylygy nähili goramaly? The balance depends on the country. It depends on. Bu deň agramlylyk gurrungy diýen ýurda bagly bolar. Abbasanyň Kazakystan bilen howpsuzlyk meseleleri babatda degişlikde gowy gatnaşyklary ýola goýuldy. Emma regionyň beýleki döwletlerindäki rejimler sebäpli gurrungy diýen ýurtlarda bu boýunça ýakyn gatnaşyklary ornaşdyryp bolmady. Is quite important for people in the region. Right. I just wanted to bring up one point too, because Ambassador Courtney, you hit on one point that reminded me. You know, we talk about the developing of democracies. İlçi Courtney, men Merkezi Aziýalar bilen gürleşemde olar köp halatda demokratiýanyň nämedigini bilmeýärdiler. Olar öz rejimleriniň bu düşünje berýän manysyna gulak gabar diýdiler. Men pikirimçe Amerikanyň Birleşen Ştatlary bu sebäpden ilatyna hakyky demokratiýanyň nämedigini, onuň gymmatlyklaryny düşündirme uğruna yeterlik derejede tagalla etmeýär. Men Fergana jülgözündäki adamlar bilen söhbetdeş bolamda, olar maňa demokratiýa bu sebäpde öllü, onuň geljegi ýok. Demokratiýa bizde işlemeýär diýipdiler. Men olara demokratiýanyň nämedigini düşündirjek bolup jan etdim. Men pikirimçe Amerikanyň Birleşen Ştatlary Merkezi Aziýa rejimleriniň demokratiýa berýän kesgitlemesiniň dogry däldigini we demokratiýanyň iş ýüzünde ilata nähili bähbitleri berýänini aýdynlaşdyrma uğruna işler alyp barmaly. Bolmasa häzir Merkezi Aziýada bizim hökümetlerimiz bizde demokratiýa bar diýär. Biz näme üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň demokratiýasyna gulak gabartmaly diýen düşünje bar. So why should we listen to what the United States says? I would agree with that. You know, I would say that Howpsuzlyk we adam hukuklarynyň deň agramlylygy barada sorag orta atyldy. Meniň pikirimçe howpsuzlyk adam hukuklarydyr we adam hukuklary bu howpsuzlykdyr. Mysal üçin Tajikistandaky adam hukuklarynyň häzirki ýagdaýy gözüňde tutulanda howpsuzlyk meselesi hem ortadan aýryly berenok. Islam Galkynyş Partiýasynyň ýapylmagynyň ýygyny ençe 100 adam tutuk edildi. Bu tutuş ýurda täsir edýär. Grazdançylyk urşunyň ýanynyň gaýdyp gelmegine sebäp bolýar. Bu diňe bir misaldyr. Adam hukuklary gorulmaýan ýurtda howpsuzlyk hem üpsün edilen däldir. Men Jenap Kerry'nin häzirki saparyny diňe bir tankitleman, onuň dowamynda bolan käbir oňaýly ýagdaýlar barada hem durup geçesim gelýär. Mysal üçin saparyň dowamynda Samarkand deklarasiýasy kabul edilipdi. Merkezi Aziýanyň ähli daşary işler ministrleriniň gol goýun bu dokumentinde adam hukuklary meselesi hem gozgolýar. they've resolved to protect human rights. They're inextricably linked, and there can't be one without the other. Gepleşigimiziň wagty hem soňuna ýetip barýar. Kerry'niň saparynyň jemleri barada
Gysgaçyk durup geçdik. Ýagny ol häzirki saparynyň dowamında 72 sagatyň içinde 5 ýurda aýlanyp çykdy. Onuň bu sapardan elde eden gazanjy hakda gysgaçyk görüň berýärsiňiz. Dr. Coley sizden başlaýyn. What did Kerry take away? I think he tried to stake. Menin pikirimçe Kerry Awganistandaky kampaniýadan soň ABŞ-nyň Sewitde Russiýadan we Hytaýdan tapawutlykda edip biljek işleri baradaky mümkinçilikleri dile getirdi. Munyň ABŞ-nyň Awganistandan çekilmeginden soňky pozisiýasy baradaky garaýşlary näme derejede özgördüp biljekdigini diňe wagt görkezler. Again, whether it's sufficient to reverse the perception of US withdrawal, I think we'll have to wait and see. Bruce? Well, it was a good reminder to come through, you know, and it was a strong message. Kerry'nin bir näçe günüň dowamynda Merkezi Aziýanyň ähli 5 döwletine tapar etmeginiň özü hem eýän bir işaretdir. Men pikirimçe, munyň öz bolşuly simboliki manytam boldy. Men munyň geljekki gatnaşyklar üçin gowy binýat bolanyny çaklaýaryn. Hopefully it's a good building block for future relations. Steve? You know, I hope what he's coming away with. Men Kerry'nin taparynyň dowamında anyk meseleleri çözüp bilendigine ynanasym gelýär. Gelinen ýalysyklaryň mazmuny baradaky maglumatlaryň belli edilmegi üçin kä halatlarda wagt gerek bolýar. Biz siýasy tutuklaryň azat edilendigi ýaly habarlara sabarsyzlyk bilen garaşýarys. Kerry häzirki saparynyň dowamında adam hukuklaryna degişli käbir meseleleri gozgady. Elbetde bu uğurda has köp tagalla hem edilip bilinerdi. We have to be a little bit more tough, a little more robust going forward. Ilçi Courtney? Three things. One, Secretary Kerry. Birinciden, Kerry NATO güýçleriniň Awganistandan çekilmegi bilen ABŞ-nyň Sewitde howpsuzlyk wakumynyň emele gelmegini islemeýändigini äşkar etdi. Ikinciden, Kerry Sewitdäki täsir uğrunda ABŞ-nyň Russiýa we Hytaý bilen uloýun diýil, ýani oýnamak meýliniň ýokdugyny ma'lum etdi. Gaýtan tersine ABŞ Sewitdäki ähli güýçleriň bilelikde hereket etmeligini ünleýär. Üçüncüden ABŞ-nyň Merkezi Aziýa döwletleri bilen ykdysady meselelerde hem hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygy aýan edildi. Emma elbetde sermaýelaryň ýatyrylmagy üçin gurrungy diýen ýurtlarda ykdysady reformalaryň amala aşyrylmagy şertdir. If they want to offer attractive opportunities for private investors. Ilçi Courtney beren maglumatyňyz üçin köp sag bolan. Dr. Coley Columbia Üniversitetiniň Harriman adyndaky institutynyň direktori, Steve Sewardlo Human Rights Watch guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça barlagçysy, Bruce Panier Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogunyň redaktory gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin size hem minnetdar. Hormatly dinleýijiler, wagt tapyp programmany dinleýäniňiz üçin size hem sag bolan. Şeýle-de programmada öňe sürülen pikirlere bolan garaýşlaryňyzy hem garaşýar. Programmany ýeni bir gezek dinlemek we belliklerinizi aýtmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň web saýpasy azathabar.com-a gelin, oňa Türkmenistandan derwede.net arkaly girip bolýar. Şeýle-de bu gepleşigi Azatlyk radiosynyň Facebookdaky Azatlyk radiosy atly saýpasynda, YouTubedaky Azatlyk online saýpasynda, Kontaktiýadaky Azat Habar atly saýpamyzda hem dinläp hem-de öz garaýşlaryňyzy aýdyp bilersiňiz. Şunlukda men Muhammed Tahir gepleşigi şu ýerde jemläp siz bilen hoşlaşýan, ýene efir tolkularyny duşýança hoş sag bolun.